Eý, näle Waletdin? O, agam, gowmy agamjan? Marketiňizem täze açypsyňyz, gutly bolsun. Kemine marketiň durumy gelejek senelerde çok iyi bolajak. Çok iyi bolajak ki her mekşi ticarelere gelejek. Muňa ynanýaryn. Muňa ynanýaryn ki jak çuk bolajak. Neme, şul ikisi 50 manatmy şul ikisi? Ikisini 50 manada alyp saçyňy ösdüräýjek bolýansyň welin ýok. Ikisi 50-de. Dur Hektarymyz otyrna. Näme o ne gözel ýaş oglanyň ýüzüni alyp, o kakaň puluna market açypsyň-da bolan bolşuň näme? Kakamyň puluna market açsak, boşam çişjek saňa näme? Kakamyň puly kän, puluny sowjak saňa näme? Eý men bizar şunuň ýaly Kommentariýadan sen ýalylardan kakamyň puly kän näme edip bilýäň. Ýok görýän tiktokda bolup ýörsüňlaý. Tiktokda gördüň meni üstümden laýk bas geçme laýk bas laýk bas laýk bas laýk bas laýk bas laýk bas laýk bas. Bolýa bagyşla agamjan gitjek ok diýsem bolýa senden. Patsany ne izwinýaýtsa çuşban bar-aý toýuňda dam-dam aýtsyn. Marketine gelende kelle ýoklar.